Indi musulmanlaň wezipesi, ýürek ýanýan adamlaň wezipesi. Hudaý aýdýar, Ve beşşiris sabirin, ellezine iza asabethum musibe, galu inna lillahi ve inna ileyhi rajiun. Bütin musulman elbetde ýüregi dertli bu gürrüňe. Beýtdirip zalymyň eteginde nahakdan öldürilip, ganlar dökülip, Biriniň özi, biriniň dyrnagynyň özi boljak, emma on sekiz neferi beýtdirip nahakdan şehit edip, o-da Resulullahyň içersinden we beýlekiler bilen 70 nefer, 72 nefer bolup, hemmelerini şehit edip, wezipemiz sabyr etmek, Inna lillah we inna ileýhi rajiun diýmek. Resulullah jan aýdypdyr, Bir wagtda size musybat ýetişip, heýwere size agram düşüp ýüregiňiz ýanyp barýarka, meni ýada salagaň diýipdir. Meň dünýeden geçjegim ýada salagaň diýipdir. Çon, hiç bir musybat Resulullah jan dünýeden geçiş ýaly agyr däldir diýipdir. Ybaratyny okyp bereýin Resulullah janyň sözüni. Iza asabe ahadakum musibe felyezkur musibetehu bi fe inneha min a'zamil masaib. Rawahul Imam Beýhaki fiş-Şuab. Resulullah jan aýdypdyr, Beter ýüregiňiz ýanyp, agyryp durka, Meni ýada salyň, men dünýeden geçenim ýada salaň diýipdir. Şon men dünýeden geçmäm diýipdir Resulullah jan, iň musybatlaryň ulusydyr diýipdir. Gerçi biz başga ýagdaýlary elimiz gursaga urmanymyz bilen-de, bütin musulman ýüregi dertlidir, bütin musulman muňa narahatdyr. Hökmän musulman bolup Resulullah mähebbeti bar adam ýüregi dertli muňa hiç kimiň gürrüňi ýok. Hemmeside narahat. Hatda biz namaz okuyamyzda Hudaýyň huzurynda dukak salawatymyz näme? Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Hudaýa şükür mydam biziň salawatymyzda bar. Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed. Emme Aşura gün araza tutmany soraýarlar. Biziň mezhebimizde, Hanafi mezhepde onunjy gün Aşura gün araza tutmak beter sogaply, bir toparlar aýdýar hatda sünnet diýip, ýagny sogaby kän. Sünnet bolany bilen ony bir adam araza tutmany bilen günäkär diýip bolmaýar ýöne. Pygamberimiz ahyrky ýylynda ýaşynda aýdypdyr, Onlanjy güne araza tutdum diýipdir Aşura güni. Indiki ýyla galsam dokuzlanjy gününe goşjak diýipdir. Ýagny iki gün araza tutjak. Hem dokuzlanjy gün hem onlanjy gün diýip. Oňa Resulullah jan he indiki ýyla galmaýar sallallahu aleýhi we sellem biwefany äpberip gitýär. Araza tutmak ýadyňyzda bar bolsa ikisini-de bile tutsak gowy bolar. Bir wagt dokuzlanjy gün zyr açyp tutup bilmesek, uzur bolup, zarur bolsa, Hä, bu gün tutup bilmedim, men ertir-de tutup bilmeýän diýmeli däl, ertir tutamaly. O jüre beter zarurlygy ýok, hökmän iki gün diýip. Bir adam ýa maryz bolýar, ýa bir zat bolýar, hulasa uzry tapylýar. Ýöne iň gowusy, Pygamberimiziň özüniň nesihatyna görä, hem dokuzlanjy, hem onlanjy gün. Ahyrkyja gürrüňde aýdaýyn, oňam tamam edeýin. Hem bu barada bir teberrüken gürrüň hem ders gürrüň. Hezreti Omaryň Abdullah diýen ogly he bir alym adammyş. Mekge-i Mükerremede hajy wagtynda otyka, mundan bütin dünýe boýunça hajy wagtyda, ýeriň ýüzüniň hemme musulmanlary bar wagty üýşüp dukala, Abdullah ibn Omar el-Faruk razyýallahu anhdan mesele soraýanmyşdyklar. Palan zat dogrymy, palan zat dogry dälmi, palan zat hajat etmek nähili, palan zat namazda o zatdy bir alym adamdan soralýan zatlary soraýanmyşlar. Ondan bir adam turup sorapdyr, Şu hajda-kaň haja gidenlerinde, haja gidenler, omra gidenler, bilýändirler, gitmediklere-de gitmek nesip etsin inşaalla. Bir topar zatlar etmeli däl, palan zat öldürmeli däl, palan zat etmeli, bir gürrüňler bar-da hajyň, yhram baglaňdan soňra. Oňam bir sorapdyr, çybyn öldürmek nähilli yhramdakaň diýipdir. Aham, Hezreti Abdullah ibn Omar el-Faruk razyýallahu anh aýdypdyr, Ferasat bilen, keramat bilen aňlapdyr. Nireli bolýaň sen diýipdir. Çybyn öldürmek nähilli diýip soran. Onda men Yrak, Kufa ýerlerden diýipdir. Uly milletiň içinde döwregini gözläp, Eý jemaat, bir bihaýany gözläň diýipdir. Huseýin janyň ganyny gelip menden soramadylar dogrumy dogry däldigini diýipdir. Şony öldürmegi siz haýa etmediňiz, ar etmediňiz. Eý, bihaýa millet diýipdir. Gelip çybyny soraýaňyz menden. Utanmaýaňyzmy diýipdir. Hyjalat çekmeýäňizmi diýipdir. Näjire millet bolduňyz siz diýipdir. Gelip çybyny soraýaňyz menden diýipdir. Huseýn janyň ganyny soraňzak diýipdir. Resulullahyň agtygyny haýa etmediňiz diýipdir. Dogrumykam, dogry dälmikam diýip durmadyňyz üstünde diýipdir. Şeýtdirip, yzgydyp ýok bol bihaýa diýip, utandyryp goýberipdir.